Türkmenistan'da milli senenama laýyklykda aralyk döwrü başlandy. Bu barada Türkmenistan gazetyna habar berildi. Aralykdan öň gelýän ülker döwrü ýaz bilen Tomsoň sepkede hasaplanýar. Şonuň üçin ülker dogdy Tomos ýaşdy kyş diýipdirler. Hakykatdan ülker öz ornuny aralyk ýyllygyna berenden soňra asman gümmezinde käbir üýtgeşmeler bolup geçýär. Şo döwürde Demirgazyk ýarym şahryna günüň Tomosky säginmesi başlanýar. 18 günläp dowam edýän bu säginme döwrüne ekilen ekinler gününi sana besýär. Olaryň hasyl berişi de gowalýar. Şoğly günüň aşagyna işlemek kyn bolsa da daýhanlar bu döwürde ekinleriň suwuny da bejergisine de ýetiripdirler. Çünki bezdäki gawun, garpaz, üzüm we beýleki göýek bakça önümleri öz süýjüligini hut şol çoğly güneşden alýar. Bu döwür 22-nji iýula çelde dowam edýär. Täzelikleriň ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agza bolan habarlar, täsinlikler, videolar, hemmesi türkmen portallar. Biziň bilen galan.